Sen ne çay uyan? Otur. Var ya onda sen otur da uyanmazsın. İçi daşı. Heşlayam tekrarları. Men kaçan başlardım? 50 verecek. Assalamu alaikum. Doğanlar, kardeşler. Şu videonu benim görüp biraz yüreğime ağrıdı. Kim şu gelinceğini tanıyan olsa, aydan tanıyan olsa aydın. Elimizden kömek ederiz. Normal işe alacak ya bolmasa Rusya kayıt bilecek. Nomra bağ olsa gelinceğin. Ya da tanıyan olsanız hükman suratda menle haberleşip bilin. Gayrat edin. Köp oğlanlar şunyalık bize haramlardan biri video turda şu men pikirimçe bunu ejesi doğurmanı bilýän ya doğulup taşlap ya da şunyalık bir zatlar bolmaly ya normal adamlar bir kol tutup video ýatmaz o düşänmi kellesi aňa düşünjesi biz şunyalık oğlan bolmaly 707 sen kimem bolsaň mara birinciden şu videonu duyduruş bilen aýdýana 707 sahypaňa girip gördüm. Özüň bir Toyota Corolla sürýän, özüň bir prostoja adam. Şäňmi? Özüň ýalyk prosto adamda näme üçin o genejäň üstünden gülýär ýa? Ejeň ýokmy sen? Ya sen eneň ýokmy? Aýtsana şonu, ya gyýzy ogluň ýokmy? Bolup görşüň näme? Ullokan oglan özüň. Bolup görşüň näme? Şu videonu hökümet idarlar görýän bolsa, on meşrutka şunyaly haramladalar basmaly o köçeden geçen o ýalňyş 5 ýalňyş köçeden geçdi şunyalyklary straf atýan. Şunyaly haramladalar basma on meşrutka. Ejesi ýoksular düşäňmi onuň birazajyk otursun içerde on meşrutka. Görer ýa-da nämedigini. Şunyalyklara aýrmaly ýoldan düşäň bolgusydy. Sahypasyna gedim Krasnovodda diňjarlyk keyip etdik. Plan. Canın ýa-da şunyaly akylsyz köp bilen şwara hiç sada goşulasyň ýöne şunyaly zady görüp bara gaty ýüregiň agry. Şoň üçin olanlar we şunu görýän videony gyýjagaçlar, gennejeler, eneler, mamalar hem ýaňydan ötünç dileýän şunyalyk samsyklaryň bardygyna. Şäňmi? Şu gelin şu genneje ýa şu daýda tapyp kömek edelim şuňa. Menden näme kömek gerek bolsa men ederim. İş vermeli, o ýerde kwartira çalyşyp bermeli. Bir da tapyp beriň maňa şu genejän. Men elimden gelen kömek eder. Ýa-ni şu edidem, 07 ýani oňa da bir baryp araňyzda narmanca düşürüp berýän olanmadyr aro. Bir türkmen akly şapbadyny berip goýarym şoňa. Ondan soň düşünür belki de. Näli 50 manat berjek, 30 manat berjek. Canım ýa-da düşäňmi? Elican. Birje oturda pikir edinli, sen ejeň şoňalyk maşyny ýugan bolsa, düşäňmi? Gelbem sen ejeňden şoňa bir kol tutup video çekseler, näli bolar? Birazjyk bir 5 minut goýdum pikir edip gör şonu. Onuň ýüregiň agyr degermi, degermezmi? Ondan soň düşünersiň şoňa video çekmelimi, çekmelimi? Hormatly doganlarymyz, hormatly enelerimiz, atalarymyz. Ýene öýden bagşlarsyňyz şoňalyk men şol oglanyň adyny utanyp ötünç dilen ýa bizde arasynda şunyasy akylsyz oglanlar bada. İnşallah ýa-ni genejäňem elimizden gelen kömek ederiz. Janyňyz sag bolsun, görjüňiz o bolsun. Köp oglanlaram ýa-ni bu videony kesip aldym-da. Ol bäde oglanlar olaram edide garşy video atdyrlar. Beýtmäň, zat etmäň diýip. Bu oglanlar winawat däldir o. Ol bu oglan nimeňde biraz kesip aldym şu taýdan. Olarda gördüm şu videony. Düşünýänsiňiz bu medýa. İnşallah hemmemiz birlikde bolalım. Belki şu video başka bir yerinde sapak bolar. Sebebi biri hype etmek üçin video çekýärler dene meselem şuma dädir. Gidip oňsundan bir kol tutýarlar, oňsundan bir kol tutýarlar. Näme gerek o şu zatlar? Men pikirimçe şunyalyk bolgusyz iş edeňizden bir sowaply iş edeň düşäňizmi? Ramadan aýynda sowaply iş etseňiz, şonu gowalar Ramadan. Janyňyz sag bolsun, görjüňiz gowy bolsun.
Ine talamlaryň jany sag bolsun. Yetip gelen bayramlaryň kutly bolsun. Bu söz Allah'ın sözü. Nämäni alaz edýän? Näme diye? Fe inne ma'al suruy sura diye. Her bir kynçylykdan soň bir yeňillik wadyr diye. Şu sözümizim magtym bolup paragyň bir topla goşuk bilen jemläli yum gözüňi gysyp gezgen diýişini ýady etseň unutmagan gaşyňy töwekkül et Allah tawşyr işini sabır bilen biter tiz hem bolmasa diye. Любой кругдаky etkeşir gyz. Men wara şu sözüm krugu hadaşmadyk bolsamla, bu mada mollum wat bol arxitektor bardymy, gaçy çortdyň bolam meni. Atsan mızık bolsan güne sersene muğramayan ha. Otlar yok kutardın o koyay otlar yerine o. Kısan savana mayli. Soğuymasın giye ettir o yine. Şu bütün Gıyız Hanım'ın kurumda ne işi var? Hakika o aytmayan saçım çaymes mi? Ne la çeçi biti bile ne iş verir. Ne lo kendisi olma. Gıyır o yollama. Gatıcıydı kimin ne? Yollama. Şu baksana bu bokçuk ne aman? Kardeşim. Menle plan var. Oryanın patsanlar var uçurluğa. Yeni olmaktan oynaşas mı? Mesele de yorum no. Şunda pulva 100% aydan o. Hakika oğlum yok. Tur hayda. İçayda, çalışayda. Saçını. Yol horn. Çıkar. Çıkar pulu. Salto ne ama? Pul çıkar. Hepsi pul yok. Radnule krasaturi. Radnoy bilýän şuat näme yok adam. Yok. Bahar kızıllam gitti o boynumda. Gitti bir tay jorap diýdiňiz. Öýdäklere näme jogap bermen? Benim durmuşa çykmaly. İyi mi alya? Nere gürülüm? Mesela barman peydan yoklay. Bolya. Radno dinle bro isin dinleme lan. Doğum älen var işte. Pisi kummattan alya. Sana tapyasa yok. Yok bravo. İçmeyin ama ya olinna. Hemen birimçi birimde hemen. Oho Radno da var ya bilin ben birim şunu. Yo. Maladoy ay brat jivi de la voy. Vay Leyli misalım. Ya mı görüyorsun? Benim görüyorum. Sana uğrattım. Vay. Benim şu gülüme kul kumsal uğrattım ha. Sen bana uğrattın mı? Görmendin mi? Bola, ursta, yana giroydum. Men urşup bilemek. Näme oyundu men sana dözmezçilik etmeli. Urstana bol, urs. Näme etsene da? Bola, ursta bol. Bol. Başla. Onda näme ýa aňarda doňumy sırap durdun? Men on halaýan. Sen men gelme bolsaň näme derdin? Ay ho, menem şey derdim. Bolya ýok. Bakın. Bolya. Meni bağışlan. Men ýanaşypdyr. Sen Bolyan. Примемся вновь, поймем, что единственным смыслом была любовь, а я вновь Ecemcan, men geldim. Joramın. Sen gör ya olin şu günler. Burun elin mişgalca, burun şokoladlıca. Men düşünmedim sana. Sen gelsene bir munda jay men yanma. Doğuncum, dinde burmu düşünürcek sen yanlış düşündün ha bana. Näme yanlış düşündüm? Men emme daha doğru düşündüm. Berber telefonu. Şu günler şeyler sana daşarım yok, telefonum yok. Düşündün mü? Geç o jaya. Ecemcan, çay içeceğim mi? Ha ovalam. Ecemcan bak, söyle sen bu gıyzına sereden o içeceksin. Näme oğlum? Barun el şokoladlıca, yan el miskalca, telefonla seretten telefonla dine gıyzdan nomru, kontaktını yutkötken bilemok. Vak oyun işine yetişeyin malam. Näme yetişeyin? Gıyız maskala. Özgün özün uğramasın. Kim uğrasın malam? Vak Ecemcan men goracak, men diyenmem ettirecek. Yöne sen bir zat diyersin oydu, men hissa değil ulemok. Hiç zat diýmen malam. Jigin abrayın özün oğlum.
Bolýa Azamjan. Doğuncum kıyın görmesen kartın kodunu aydayla kompüterden geçirelim. Böyle. Seyişten o tem bütün içine serede. Kim ay bulay vapşe? Başlığımız. Selamünaleyküm. Ne emettin aman? Döwlü de. Afsan çağırayda. Gördüğü geliyor. Başlan. Ziyan yok. Toyçulukta bolyan datlar. Arkayın olun. Benim kamera değil mi? Yok. Özümü düzelteceğiz. Şu an bol oturuşumda utanyan mı? Eşitmedin mi? Toyçuluktur, bolyan zattır diýdi. Arkayn bolsana. Hem de toyçuluğunu atıp versen ama halanmaz. Toyda jäşde bolsa gaýta begenmeli. Qarat aljadım diýme de. Jaş doğursa goçuk diýip hemme stakanlar döküp bolmada. Gelin orta mehmanlar şu ajaýyp dawaramyzy açyp bermekler üçin hemen ilkinji füýji arzuwlar üçin ul hormat bilen toy ýerlerini sahnamyzyň merkezine çağırýar. Sen älenler mısmıslap dursun bolýan. Näme diýjek bolýan? Üsjolay menim utanyan diýjek bolýan. Kakam toy açyp gelip giderni bolýan. Gelen ağa. Hana gelýär? Kaka, Altınay restorana gaty odan üýt köşük eken. Hawa oğlum, täzeçe ugşun berilenme. Çemanif kötmedi. Aýtda bolandady. Uy ha. Kaka ýaňy bilmän bir stakan nöwdüm. Afisantlar ağa oken. Ýagdaýma düşünni. Oturan ýerinde tolgunýan bolsaň toy alyp barýan näde ýaka oğlum? Menim şonu pikir etdim de haky. Sizinki kynlar köpçülükde toy alyp barmak. Hawa goýdum. Her toyuň öz atmosferasy bolýar. Hemme toy bir bolanokda. Kaka. Toyda nämeden lezzet alýaňyz? Toyloyda gaýgy bolmaz diýilýär. Goýdum, her kimiň ýüzüne üns berdingmi? Begenýändirler. A begençlere şaýat bolmagan bize lezzet berýär. Hana onu aljaraşyp oturma. Sizi de sözlerime makmaldyr. Bu men, bu da nänem. A bu videomda bolsa nänem bilen geçen iň gymmatly ýatlamalarymyz var. Tomsa arada günlerden şu neçeni alan iň ýyl sowgatym jigil Medine'den. Hudaýdan bayram pullygyna berdik bädi bolur. Köprak işleti ýa-da. Meň nänem gaty güýçli zenan bolansaň, iki durmuşy bir wagtda götürdi. Hem jigimi, hem arzuwlaryny. Arzuw sawanyny has hem ulatmakdy we arzuwna da ýetdi. Ajigim bolsa nänem gidýän toýlaryna entek dünýä inmäke eýýämde güçtekmäni zada böwrenýärdi. Soň kanyşna wagtyň geçmegi bilen biraz akylanyp ýa şonu da tansy taşlamadyk. Yaşım näçe olan bolsa dogrymy aýtmaly bolsa jigimiň birinji sowgatlary gelende gatçerwet gysgandym. Sen men nänemin uly gyzy ýeke gyzdım. Degene hakmy sen? Ýüzüňde bir dak gelýärdi etme. Gözüne barmak sokay. Annenem bolsa maňa bolan nähini hiç eçen azatmady. Gaýtam has beter gowardy. Bu videoda neneme ullakan sağ olsun aýtjak. Sebäbi biziň maşgalamyza iň owadan iň ullakan sowgaty berdi. Begenjingden ağlamak diýilýän duýgum nähilek duýgudygyny Jigimjan Medinejan bolanyny bildim. Ay ablan seni çok seviyor kız. Bu videom sana yadigarlyk. Küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme. Gidersen. İten düşüktür ha. Yo, itayır yatto. Ana ayırın. İtayır'a istayda. Yorana ennem bayrağı din salalyňla. Yorana gidelim de. Oğlay o yakı din salalyň mı? Oğlanlar mümkün olsa bir mut kömek edin de.
Awa näme gerek? Oğlanlar gözüm görenok, ýagdaýyňyz bolsa kömek edeň de garnym aç. Hem o ağaç doyur ya ni bestim. Yorsana oğlanlar ha ünsler Ola ýörsene, ha, ýör. Kardeşim, selamun aleyküm. Çölü yiyecek mi? Ýagdaýyň bolsa ýaýjekdim. Vah kardeşim, Allah razı olsun. Yürü kardeşim, teresatça ol. Yine kalaştaydı. O mekan neyim işlep bersen ya? Gaýtsana taşsa da. Mekan içindäki işgärler bir ýerine tawşarda gaýtsana, ýör ally. Oğlanlar, siz gidiverin. Men sizin ýyňyzdan ýeten arkaýyn olaýyn. Yürü amca. Ay boýlaly ýör ally. Ay borlay dost ýör. Gatyrak suraýda dost ýör. Canın sağ olsun ha. Kula ki bilim bana. Häzir palavum geler, tide de geler. Kardeşim Allah seni min beladan gorusun. Amin. Hemmemiz gorasın. Sen arkaýyn ýygyçyber. Kardeşim birin min gorusun Allah'a. Mümkin olsa menem ýola salar. Ýör kardeşim ýola salar. Ýör ağam sen öýüňe gideýin. Ya sağ ol kardeşim. Bundan beýlek men özüm aşşam. Edos hiç kımaydamak. Alacak beni tip borsa gülüyor atacak. Akıllıca, atıllıca, sonra yani övüyorlar. İşte özüme yakın bir tane aytıp veren sudatları. Kormuta zangel konuşku. Alo. O bu ne öyle? Oğlum ödüm. Sen haçanın meri dost. İslam bilen mi? Ha, on meşla vallahi ya biz jigde oňaly qol. Ahmet! Sen makine etýän ha? Maňa öýdäkler kän aýtsaň ananma diýip. Men ýalňyşlyk etdim saňa ananyp. O, on söýgülse, men söýgülim. On ne pırçom, on ýaly bilýär. Sen ne çürümen ağlayan? Şunun bilen aýtjan aljak gyýdym. Sen bana şergeleksin götün yapýan bilýänmi? Söýgülim şu ben sonra özünden. Ha, o şunun bilen men söýgülim, barja oglanym men. Dünýalyk awadan başına yapsynmy seni? Dost meniň pon askar biladet duro. Gel bir mutlu söýgüle. Birinji gezek şunu ya, şans donşu bolle da yo. Innam janna qızıllarını görmedim, altyna ortada qızılın bahasy gally. Söýüşen bolýan, gitýän qızıllarını hatdan soň arkaýyn hediledi bermeli opul. Yaşajak bolýan da. Opul kanna, qızılan uçdy. Altyna orta eger sen Yaşajak qızılan. bolmaýan. Eger sen qızılan tatsak bolsaň altyna ortadan habarlaşyp bilersiň. Bahasy wat $90 bardy proba gora bahalar ýit goýanlar. Bahalar günne galyp duranlar. Tinasowatda däl, West Türkmenistan iň gymmat ýa-ni ýeke täkker altyna goýup habarlaşyp bilersiň sag bolun. Sag bolun.